Mehman vatandaşlar, yayınımda akıl yeniçleri kitapxana ulgamı bilen mehman vatandaşlar sizin bilen. Hormatly tamaşaçylar, hormatly emeýler. Akıl yeniçleri telewäsiniň studiýasyna hoş gördük. Köp sag bolun. Eli vatandaşlar, mehman doganlar ne görüşimi diýäli. Türkmenistanyň Medeniýet Ministrligi ýaşlyk teleradio ýaýlamy bilelikde taýýarlanyp ýaýlama ýetirilýän akıl yeniçleri kitapxana ulgamı bilen atly telewäsiniň özünün saylama tapırlarının jemleýär. Bilşimiz ýaly bundan sähel wagt öňre bu saylama tapırlarının ilkinji sanlaryna başlapdyk. Elbetde Türkmenistanyň Medeniýet Ministrligi ýaşlyk teleradio ýaýlamy bilelikde taýýarlanýan akıl yeniçleri kitapxana ulgamy bilen bilelikdäki bäsleşigimizde himayetkarlyk edýän Rowşan Aýakaplar Husus Karhanasy bäsleşiginiň başyndan toporlara gymmatbahaly sowgatlaryny goýdy. Bäsleşigiň netijelerine görä bu bayraklar hem de diplomlar ýokary gurama tarapyndan goýulýan. Bular hem öz eýelerini ýene sanjy wagtlardan tapar. Çünki bugün saylama tapyrlarynyň jemleýiji sanyna gatnaşyjylar. Çünki bilşimiz ýaly paýtagtymyz Aşgabat şäherindäki Türkmenistanyň Badaramanov adynyňky döwlet çağlar kitapxanasynyň topary şeýlede Maruf Şahu Zahan ýerinden mukaddes toprakdan Margolay kitapxanalaryndan düzülen toparlyk häzir bir sanjy purdotdan meýdançanda çağırar. Mehman vatandaşlaryny adatdäki bolşýaly bäsleşiginiň bu sanyny hem ýaşlyk teleradio ýaýlamyndan tynçylar şeýlede Türkmenistanyň Medeniýet Ministrligi tarapyndan ýetirilýän emeýler hem häzir gatnaşýar. Olar bilen häzir tanış bolalım. Çünki Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyndan degişli ugur boýunça bilim berýän ýaş dekini muallimlerimiz bar. Emin bolup gatnaşýarlar. Çünki bäsleşigiň bu sanyny eminlik etjek ýaş dekini muallimlerimiz Guljan Ataýewa muallim hoş gördük. Şeýlede Şatenem Muradowa muallimler. Hoş gördük Şatenem muallim. Bugün sanyny hem siziň eminlik etmeňizde bäsleşiginiň saylama tapynyň jemi münasip jemlenir diýip umyt edýäs. Mehman vatandaşlaryny akıl yeniçleri kitapxana ulgamy bilen atly telewäsleşigimizde hem adatça bolşýaly ýaş tynçylarymyz bar. Çünki wagt hasaplamasyna akıl ulgamynyň işçiligine jogapkär tynçymy şeýlede toporlaryň gazanýan utuklaryny destine sanyny ulgamy arkaly hem bir studiýamyzda şeýlede mehman vatandaşlar destine size ýetirýän tynçylarymyz bar. Olar bilen häzir tanış bolalım. Çünki Oğuz Murat Aýdogdaýew hoş gördük. Şeýlede Bahargul Haltguly ýa-da tynçylyk ederler. Hoş gördük. Bahargul. Mehman vatandaşlaryny tynçylardyr, eminler bilen häzir tanış bolduk. Elbetde häzirki purdotdan tanjy purdotdan adatça bolşýar bir gatnaşyjy taraplar häzir meýdançanda çağırar. Kimler gatnaşýar? Ýani haýsy welaýatlar mumman olara ýa-ni tanış bolduk. Çünki Türkmenistanyň Badaramanov adynyňky döwlet çağlar kitapxanasynyň topary şeýlede Margolay kitapxanaçylaryndan düzülen toparlar meýdança häzirki ýerşer diýip. Topar agzalar kimler? Olary häzir biler. Ulusatlyk şowhun bilen, şowhunly el çarpışmalar bilen gatnaşyjy taraplar meýdançanda çağırar. Türkmenistanyň Badaramanov adynyňky döwlet çağlar kitapxanasynyň topary, toparyň düzümi Mehri Durdiýewa, Maysa Atabaýewa, Olnur Muradowa, Gulalik Garajaýewa, Bahar Nuriýewa, hemde toparbaşy Leyla Anamuradowa. Leyla hoş gördük. Bütünlükde ýar bolsun. Sizin garşydaş toparyňyz Margolay kitapxanalaryndan düzülen topar. Toparyň düzümi Nur Sultan Muhammedowa, Guljahan İşanguliýewa, Gurban Cemal Bayramgelliýewa, Bägül Oradowa, Oğulnabat Ýawşyýewa, hemde toparbaşy Ejaway Atagarryýewa. Hoş gördük. Bütünlükde ýar bolsun. Mehman vatandaşlar, toparlar meýdançada. Toparlaryň ikisine hem deň derejede üstünlüğün ýar bolmagyny tüýsürekden arzu edýäs. Üstünlük size kemra bolsun.
Edi vatandaşlar, hormatly arkadaşlarymyň saýatynda bir uly üstünliklere beslenjek täze bir ýylyň başynda Türkmenistan bitaraplyň mekany ýylynyň başynda ilkinji duşuşymyz bu saýlama tapbaryň jemleýiji sany bolar. Gatnaşyjylar, topar başlar, topar agdalary kiňide hem üstünlikleriň ýar bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Hemde häzirki purdatda ilkinji nowatda hormatly topar başlar size ýüzlenmek borjum. Leyla Ejebay Bäsleşiň umumy kabul edilen şertler var, düzgünnamasy var. Bular bilen tanışlygyňyz näme derejede? Tanışlygyňyz barmy? Gaýtalamak wajipligi barmy? Ejebay, Leyla, bu munddan aňryk itlenlik aýtjak sözüňiz mikrofona bolsun. Mikrofon ýanyňyzda bolsun. Şeýler bilen häzir biz sanjy pursatdan bäsleşige girişip, ulu hormatlaryň öňünçäsi adat soňarşýar bizde kiçenrak däp bar. Hormatly eminler, hemde synçylar, bir gutluk sözüňiz bilen size nowatny berýär. Güljan Mol. Salam, hormatly bäsleşige gatnaşyjylar. Ilim bilimiň gözbaşy paýhaslar ummanyň jemlenýän ýeri bolan kitaplary halkymyz dürler hazynasyna deňýär. Bu babatda Gahrman arkadağımyň Türkmenistanyň beýik ipek ýolunyň ýüregi atly kitabyny şeýle diýär. Kitap ilmiň miwesi medeniýetiň gülüdir. Kitaplar köp neşir edilse ilim hem güller medeniýetim. Ilim güllöse taryhymyz güller, tutuş adamzadyň ykballary, şu günümiz, geljegimiz güldarlyga öwürler diýip ören jaýdar berilýär. Fursatdan peýdalanyp şu bäsleşige gatnaşýan toparlara üstünlik arzu etýän goý Gahrman arkadağymyň jan tag bolsun, tutýan tutumly işler hemişe rowaj alsyn. Akla geňişligi tele bäsleşigine bäsleşmäne gelen Türkmenistanyň Bazaramanov adyna döwlet çağalar kitapxanasyny kitapxanaçylary bilen Amara welaýatynyň kitapxanalaryndan düzülen kitapxanaçylar üstünlük arzu edýän hormatly prezidentimiziň jan sag tutumly işleri rowaj alsyn. Kata bolar. Arzuňyz hasyl bolsun. Öwürmurat. Aklı gençligi kitapxana ulgamy ady bilen geçirilýän şu telewizýasymyzda iki toparda üstünlük arzu edýär çünki Mehmar Hydabynyň çağılaty bilen Türkmenistan bitaraplyň mekany ýylyna uly işler durmuşa geçirilýär. Elbetde şu kitapxana ulgamynyň ösdürilmegine de akly işler durmuşa geçirilýär. Çünki Mehmar Hydabymyz ýaşlaryň oka bilimli bolmagy üçin giň mümkinçilikler döredýär. Ene şol mümkinçilikler döredýän akly ýaşlar bolsa şolar ýaly bäsleşiklere gatnaşyp okuýup başaryny görkezýärler. Bizim şu purdatda Mehman arkadağımızın biz üçün dörediyen mümkünçülüklerini köp sağlıklı nadiyat hormatlı arkadağımızın canı sağ başlık boğazın ilmidamı il bəfiyit alıp baran işlerinden beyləkdə rovaz alsın. Sağ olun. Arzularınız hasıl olsun. Salam, hormatly mehmanlar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe Türkmenistan bitaraplyň mekany ýylynyň ilkinji günlerini akly geňişligi kitapxana ulgamy bilen geçirilýän telewizýasymyzda siziň ähliňizde hoş gördük. Bäsleşiň şu sanyna gatnaşýan toparlaryň ikisine de ulsynlyk arzu edýän. Şeýle-de biz ýaşlara şular ýalgyň mümkinçilikler döretip berýän. Hormatly Gahrman arkadağymyza köp sag bolsun aýdýas. Goý hormatly Gahrman arkadağymyzyň jany sag başlyk görsin. Alyp barýan il ýurt halk bähwetli, döwlet ähmiýetli tutýan tutumly işleri elmydagma rowaj alsyn. Sağ olun. Arzularınız hasıl olsun size. İşçiňizde durmuşda diňesiniň ýar bolmagyny tüýsürekden arzu edýär. Ine hormatly eminler, şeýle synçylar tarapyndan gutlaw sözlerine eşitdik. Toparlar Leyla Ejebay ýene bir ýola. Taýyn. Başlaýarmy? Mähram watandaşlar, Türkmenistanyň Medeniýet Ministrligi ýaşlyk terrorizmle bilelikde taýýarlanyp ýaýlma etirilýän akly geňişligi kitapxana ulgamy bilen atly telewizýasymyzyň saýlama tapbarlarynyň jemleýiji sanyna häzir başlar. Gatnaşyş taraplar üçin ýetirilýän Türkmenistanyň Medeniýet Ministrligiň degişli bölümi tarapyndan ýetirilýän sowarnama häzir girişýär. Gatnaşyş tarap Türkmenistanyň Bazar Amanov adyndaky döwlet çağılar kitapxanasy hemde Mara welaýatynyň kitapxanalaryndan düzülen topar hemde hasap 0 doğru jogap üçin beriljek utuk görüşimiz ýaly bartyk bolar. Mehman atanaşlar şeýler bilen sowarnama girişýär. Taraplar taýýar. İlkinci sowal. Inseriýas tahqiq maglumatlary beriler. Öňüňizde kağız garamlaryňyz bar, gerek bolsa belläp alarsyňyz. Kakam gaýdyp geler. Ogul taýharly oglan
Gizliň ilçi, Laçyn, Takdir, Toba adly filmleriň rejissöri kim? Wagt gitti. Wagt taklayas. Leyla. Kim jogap berer? Yankı beren sowalynyň Kim jogaby. jogap berer? Men Leyla. Özüňiz jogap berersiňiz, dinleýän Leyla. Özüm jogap beren, yankı beren sowalynyň jogaby awtory, rejissöri Halmamet Kakabayew. Halmamet Kakabayew. Kabul edýär. Näme üçin? Nereden beri jogap? Leyla. Nereden beri jogap? Ha? Aw. Gördüm, okudum. Näme? Ödüm sınowdy görem soň. Aha. Kızyklanýan öz başda. Yo, öyle misal üçün käbir sowalara jogap tapylaryna bir gyzykly tarapy bar da, nädip tapdyň? Aýdaly misal üçün ýa-ni dostum öň ýan diýdi mesela, 2 kiň näçe bolar diýip. 2 kiň 4. On nädip tapdyň diýilse men 2-ni 2 köpeltdim de tapdym diýjek. Biziň bilişimiz ýaly Türkmenistan döwletiniň hemme kitaphanalaryny Sungat bölüm ma. Aha. Medeniýet Sungatym her bir medeniýet işgärini özüne çekiji gorda onuň öz başda gyzyklanýan okuýjylaryň berýän sowallaryny diňe okuýjylary kanatlandyrmak üçin eýsem özümden öz başda bilmeýänlerimizi has biçkin öwrenip Demek birine bir zady öwretjek, odan ilkinji nota özüň öwren. öwrenmeli. Özüň bilmeli. Gowy pikir. Pikir gowy. Netije jogap gowmka? Jogabym gowy. Hasap açyk. Gutlaýan Leyla. 1 not. Berekeler, köp sag bolun. Dowam edýäs. Sowal. Zekin sowal bolar. Interýär. Agajyň ýaşy nädip anyklanylýar? Agajyň bagyň. Düşündik. Agajyň ýaşy nädip anyklanýar? Wagt gidýär. Siz häzir garaşarsynız. Beyler kirlenmenim devam edýär. Könüp başlaýar. Dur, näde başlaýar? Zada başlaýar. Şu kesilende şoň tegelegi bar ha. Bu biz nime dip biz açıklaryny üstü bilen Wagt ya. Özüň Sizin aýdaýan. sen kirlenpilerden karşıdaşyňyz full star darly. Onu häzir düşünýär. Kim jogap berer? Leyla. Leyla, kim jogap berer? Özüm jogap bermekçi. Dinleýän. Ýalňyşmaýan bolsam şu agajyň ýaşy, şu agajyň töňösi we şu ösýän esasy bölegi. Hem Onu şoň daş gatlagynyň, dinleýän aýdy beriň. şu daş gatlagynyň Ümsümlüğü berjä edýär. çydygy bolýan näme agajyň daşynaky jaýryk çydyklary hem şu töňösine görä kesgitlenýär. Biziň pikirimiz. Kuton şaňy sol. Kuton şaňy sol. Kabul edýär. Sol. Netije kanagatlanamok. Iş götürüm. Galan wagty bermezlik şerti bilen ejabay. Size häzir jogap bermäge mümkinçilik berýär. Şu sowala men özüm jogap bermekçi. Dinleýän ejabay. Agajyň ýaşy agajyň gatlaklarynyň kesitlenilýär. Şol Oldu. agaç ösünne her ýaşyna bir gatlak emele gelýär. Ol Leylaň jogaby dälmi? Kuton şaňy sol. Haw. Kabul edýär. Netije? Yok.
Bu cevap hem yanlış. Galanny eminler aýda aýtyn. Näle orýan? Men ýalňyş diýip kabul etdim. Yanlış gerek? Yanlış. Töňüsinden. Güzel. Yanlış. Şu töňüsinden tegelegin tanap bilýärden. İçinden Kesilen soň. Bunu men jogap soramadım. Netijeni soradım. Yanlış karar. Häzir bu sowalyň jogaby bardy. Girişmeden öňünçäki bätleşigiň şerti bar. Çünki düzgünlama laýykda full start alan toparyň ýakýançy agzat meýdançany boşa diýär. Muny hem bilýär. Eger Leyla ýa eminler garşylyk bildirmese, Alparjy hökmüne diňe teklip edip bilýän. Topar agzat meýdançynda galsyn ýa-da aýrýar. Gidýärmi? Kağıt sözüňiz ýetik şert saklaly diýseňiz maňa ýetik ha? Galsynmy? Gal ya. Dowam edýär. Ejay dowal düzümgizle dowam edýär. Berekeller. Hasap 1-0 dur. Niki dogry jogap üçin 2 galarsyňyz. Dogry jogaby berjek barmy tomaşaçylar? Eminler ucundan aýtdyň dogry jogaby. Jemlämek galan. Aýsapmy? Öğrençap. Türkmen Döwlet Medeniyet Institutunyň Kitapxanaçylyk fakultetining 2-nji ýyl talyby Ýalçymaýewa Selvi. Selvi jogaby. Soragyň jogaby şol agaçyň näçe ýaşyny anyklamak üçin agaçyň töňüs kesilýär. Şo kesilen ýerinde halkajyklar peýda bolýar. Şol halkajyklaryň sanyna görä şol agaçyň näçe ýaşyny anyklap bolýar. Takip, şörtleri jogap. Rekin sowalla bu. Siz diýeňizde iki tarap hem diýeňizde gözüňe gelen zat agaçyň daşyndaky halkalar diýdiňiz. Daşyndan peýda bolýar diýdiňiz. Daşyndan däl, o ýetem ol kesilenden soňra töňmäniň ýokartyndan seredende halkalar sanalýar. Düşündürip bildimmi? Ine de dogry jogap. Dowam eder. Öňümizde duran sowal üçün beriljek utuk 2 tuk. Beriljek sowalyň özü juda bir kyn däl. Ýöne full startda düşäýmen. Eger siz düşseňiz jogap alyp galarmy? Belli däl, dogry da. Onuň üçin terap bolmaly. Sowal. Halipa şahyrlarymyz bar. Siz kitapxanaçylar, olaryň aklyjyny bilýärmi? Bilýänsiňiz. Demek, inniki okuljak tetrler kime değişli diýen sowaly bermekle öňe ýerliksiz bolardy. Çünki Kerim Qur'an Nepesipin meşhur tetrlerinden men 2 tetr okujak, galan 2 tetrini jemläp berersiňiz. Düşündükmi? Sowal. Şahir Kerim Qur'an Nepesipin diýdiler goşky tetrlerini. Goşkutundan şeýle tetrler bar. Çağa kak ağlamak utanç diýdiler. Jahil kak ağlamak utanç diýdiler. Dowamy siz aýdarsyňyz, wagt gitdi. Ejabay. 2 wara edäjekmi? Şey dip ennik etdik ağlamadlıga, şey dip ennik etdik ağlamadlıga. Kaul. Sağa kalk, ağlamak utanç diýdiler. Jahil kalk, ağlamak utanç diýdiler. Ejabay. Şey dip ennik etdik ağlamadlyga, şey dip ennik etdik ağlamadlyga. Şey dip 2 toňuny alyň, gutlaýar. Köp sağ olun. Hasap 2-1. Sowal. Türkmen halkynyň aňyna ornan ilkinji ýanglar, ýagny aýtgylar. Türkmen halkynyň aňyna ornan ilkinji ýanglar, ýagny aýtgylar. Aýtdylar. Wagt gitdi.
dinleyen ejaba. Birinci sekund. Doğru bolsa otoňyzy alarsynız. Ýalňyş bolsa oýunçygyň meýdançany boşadyr. Dinleyen. Kim jogap berýär? Ejaba. Hüwdüler. Kim jogap berýär? Özüm jogap berýän şu sowala. Oğlum, Hüwdüler. kabul edýär. Türkmen halkynyň aňyna ornan ilkinji ýanglar, sözler ene hudüdüdür. Netije 3-1. Katawalım. Devam edýär. Sowal. Yer yüzünde bar bolan ähli canly maddalaryň evolüsion ösüşiniň iň ýokary basgançagyna näme durýar? Yer yüzünde bar bolan ähli canly maddalaryň evolüsion ösüşiniň iň ýokary basgançagyna näme durýar? Wagt gidýär. Wagt hakýat diýler. Özüm jogap berýän iň ýokarsyna adam durýar. Leyla, näme diýdiňiz? Adam. Bu sizin jogaňyz. Kabul edýän. Leyla, Charles Darwin okapmy? Ya onu aýdylmaýan bu. Ha? Gara da adam bol. Başga tesiri ýok. Söylem. Netije elbette doğru. 3-2. Berekeler. Katawalım. Dowam edýär. Taraplar barşyňyz erwet däl, emma käbir datlary ýatlatmak isleýän. Çünki haýsy bir tarap 7-nji utugyny alan wagty desine oýun tamamlanýar. Häzir barşyňyz gowy, çekilişli barýarsyňyz. 10 sowal tapyryň ählisem oýnalaryny kadyp umyt edýän. Sowal. Halk il arasynda çoğul bagyşy diýip tanalýan bagyşy kim we haýsy vilayetde ýaşap geçipdir? Wagt gitdi. Ümsemlik berjay edýär. Leyla, Bu sowalyň jogabyny Maysa jogap berýär. Maysa dinleýär. Il arasında çuval bagyşy diýip tanalýan bagyşy Magtymul Garliýew. Ol. Nerede ýaşap geçipdir? Ümsemlik berjay edýär. Ümsemlik berjay edýär. Edir Maysa taqiq nerede ýaşap geçenler Magtymul Garliýew. kabul edýär. Netije beýle ýagdaý üçin häzir wagt bermedik şert bilen ejabaya gede geçirýär. Eger taqiqlap berse, onu utugy hiç kim almaz. Eger taqiqlap bilmese, utugyny Leyla Maysa siziň topaňyza alar. Ejabay barmy size jogap? Ümsemlik berjay edýär beýleklerimiz. Ejabay kim jogap berýär? Desini aýtmaňyz haýyş edýän. Ejabay tanamaga mejbur edýäňiz. 1 2 Daşowuz velayeti. 3 Men pikirimçe köp sağ olun. Käbir şertleri var. Çünkü mihman dedik. Arady käbir ünsvermelerini ünsven düşürdük ünsvermeliklerini. Çünkü hukmani suratda düzgünama laýykda topar başlygy kimin jogap berýändigini yglan etmeli. Siz şu sakaçyn jogaplaryňyzyň hiçbirini yglan etmediňiz. Hatta özüň jogap berýänmesiň özüň jogap berýän diýip aýtmaly. Şertler bolýarsyňyz. Dogry, Daşowuz vilayetinde. Ýöne bu jogaňyzy men kabul edip bilemok. Innikleňizde berip boluň. Hasap deňe deň. Kutlaýar. Köp sağ olun. Dowam edýär. Sowal.
Zöhre Tahir operasynda Zöhranyň keşfini ilkinji bolup canlandyran opera aýdymçysy. Zöhre Tahir operasynda Zöhranyň keşfini ilkinji bolup canlandyran opera aýdymçysy kim? Wagt gitdi. Ejabay. Şu sowala biziň toparmyzdan Bäwül jogap berýär. Bäwül diňleýän. Türkmenistanyň gahrymany Maya Kulyeva çykyş etdi. Ýerine İlkinji bolup ýerine ýetirýär. Hawa. Kabul edýär. Leyla ala şaňyňmy? Ha? Yetişmediňiz, ýöne bilýärdiňiz şeýlemi? Netije? Hasap. Hasap 400. Berekeler. Sowal. Sowal tapyryň gowrum bar, gerek bolsa belli awalyň. Gadym döwürlerde çopanlar täze bolan guzyny goramak maksady bilen enesinden aýra saklamak üçin çuňlugy yarım metr, iýini boyu 2 metr bolan çukur gazyp şonu saklapdyrlar. Şonu näme diýip atlandyrypdyrlar. Wagt bitti. Basyryp goýandyrlar aýtsaňlar. Çukurda sakla, ağıl koyun saklanýan ýer. Doğru näme doğru? Doğru diýildi. Burada diýerler. Cevap yok hiç bir tarafta. Sowal. Zekin sowaly. Diňe deňen maşgalalar bar ahire. Emma içiňizde gyzyklanýanlaryňyz bar bolmagy ahmal. Astrologlar bilen gyzyklanýan. Ha? Bar gerek şeýle pikirler. Ona brendler var. Astrolog brendler var. Misal üçin haýtylar BMW, Mercedes, Toyota, Corona diýip Corona da Toyota. Şolar var. Garadynda şolaryň meşhuri var. Olan Mercedes. Ady nerden gelip çykypdyr diýseme, ol gyýdynyň ady. Dörediji esaslandyrjyň gyýdynyň ady Mercedes. Onuň nişanynyň berýän manysy näme? Wagt gitti. Wagt tapaýar. Leyla ýeňjekmi? Biziň toparmyzdan Mähir jogap berýär. Mähir diňleýän. Nişan näme aňlady? Anyk jogap berseň gyzykly boldy da. Nysana şo maharpaňlatdy. Maharpaňlady Mercedesiň baş harpyny aňlady. Şol adynyň baş harpy nysan kady. Şolam siziň jogabyňyz. Taw. Şeýlemi? Taw. Teredim? Kabul. Emma nirde gördüň maharpy? Maharp ýanyp boldy. Ýa-da. Hazırladın. Maharp adamı. Mercedes maharp ýanyp boldy. Netije yok, maharp del. İýirbegen ýan olaýmy? Galanatyn duranjakmy o? Ejabay. Galanatyn bolýanmy? Jogap berýän, başga ýokmy?
Iskı yakın. Duma basın. İnne cevabı kim veriyor? Şu sorun cevabını Nur Sultan veriyor. Nur Sultan. Men pikirimçe şu yer, su, hova diye bir yerde okudum. Anık bilemek yani şeylem kadi. Fikir etdiyen. Kabul ediyen. Takik. Zan köýerleriniz oturuyor ediyen otaydı. Tanıyan mı oraları? Ha? Öyle mi? Qaytalan, näme diýdiňiz? Asman, yer, hova. Şeyle dip fikir etdiyen. Toşna bilemem. Nur Sultan. Kabul edilenden sonra jogaňyzy ütkedaýdyňyzmy ýa göwnümämi? Ilki yer, suw, howa diýdi. Yanlıştım. Ýalňyşdyňyzmy basta? Ha, o yanlıştım. Soňam dogryny aýtdym diýäň. Yo, alçıladım da. Şeýlemi? Kä halatlarda gyzykly pursat bolýar-da, nähili ýetirjegimi bilemem. Alжyraňly ýagdaýlar bolýar. Mysal üçin, akıl ýeňişligi telewätlesigi talip ýaşlar bilen 2018-nji ýyl boýunça jemlenni finallar. Final öňündeki tapgyrda Esenin toporu bilen Bahçıyanın toporu duşýar, ýani Daşowyň toporu Laşgabyň toporu duşýar. Şonu şeýle sowal boldy. Çağa enesinin berip bilmeýän zady, emma diňe atasynyň berip bilýän zady näme diýip sowal boldy. Şonu Serdar ýalňyş meňzem 2018-nji ýylda şol jogap berdi. Ýani derrew wagt sakladylar. Hem de iň soň kuşun ýaly jemleji sowalda. İçinde ýakýanmy? Ýöne bilim. Jemleji sowalda, ona golam alla danym derrew wagt saklady, derrew jogap berdi. Serdar aýtdy, familiýa diýip diýýär. Gördüňizmi? Gördüňizmi şonu? Gördüňizmi şonu? Familiýa diýip goýardy. Ýöne ol ýalňyşdy. Ol ýalňyşdy. Alжyrady, ýöne ol bilýärdi. Şeýdi, onaň olara mümkinçilik geçdiýsen toporuna bir el çarpýarlarda. Atasynyň adydy. Ýa-o. Atasynyň adyny Esenin toporu jogap berdi. Şoňa meňde bir ýagdaý boldy. Nur Sultanam alagatda yer, suw, howa diýdi. Häzir boyun alyp otyr, ýalňysdym diýe. Emma netije men şeýle bir zat aýtsak, Nur Sultan, ýalňyşanyňyz size peýda berdi. 3 tane tevhid hadisany, yeri, suwy, howany aňladýar. Bunun bilen bäsleşmeden saýlama tapları jemlenýär. Nähbar vatandaşlaryna bolsunmy ýani akıl ýeňişli kitapxana ulgamy bilen bäsleşigi özüniň saýlama tapyrlaryny jemlenýär. Ejawaýyň toporu bilen ýani Marwol aýdyň kitapxanaçylarynyň düzülen toporun ýeňişi bilen jemlenýär. Nähbar vatandaşlar ýene laýyk bir hepden akıl ýeňişli kitapxana ulgamynyň inni kitapxanyň ilkinji sanyny görjek. Häzirde ýakjyňly dünýä okurady edýär. Hormatly arkadaşlaryň saýatynda gelmeden bir bagtdan paýly, ziradan ter paýly bolup ýaşamagy tüýsürekden arzu edýär. Şeýle bizler bilen Türkmenistanyň medeniýet ministrligi ýaşlyk terrazaýly bilen hem-de Rowşan aýaklary tutup karhanyň emaýetçiligi edýär. Akıl ýeňişli kitapxana ulgamy bilen atly telewäsleşmeden saýlama tapgyrlaryny umumy geçirip durýar. Ýene ýakynlarda bäýatlaşmagyň misallaryny görýär. Hoş bolun. Hoş bolun.